Adatlygyň marda kawarçysy bu sebepde daşoğuzdan, lewapdan we aharlan iwerilen harby işgärleriň bir näçesi bilen anonimlik şertini söküwetdeş boldy. Olar özleriniň durmuş, ýaşaýyş şertleriniň resmi metduatda aýdylşy ýaly gowy däerligini görüň berdiler. Hasanygy markewtinne harby gulluga çağırılan eskerlere tälim berýän ofisiýerler durmuş, ýaşaýyş şertleriniň gowy bolmakdan geçen gaty gözgöýünligini aýtdylar. Biz gaty kötenýär. Dogry, biziň işimiz, aýlygymyz bar. Şol wagtda da hiç sadymyz ýok. Çağalarymyz aç, jaýlarymyz üstümizde ýumurlyjak bolup dur. Remonta däl, maşgalamyzyň iýje işçegini, geýjegini pul ýetirip bilenmizok diýip ofisiýerler biri-birinden habarsyz ýagdaýda şol bir nägilelikleri dile getirdiler. Olaryň sözlerine görä, harby gullukçylaryň çağalary mektepde hem öz deň duşlaryndan utanmaly bolýar. Munyň sebäbi olaryň kakalarynyň Türkmenistanyny harby gullukçy bolup işlemek bilen bagly. Bizde öz çağalarymyza ýokary bilim bermek mümkinçiligi hem ýok. Sebäbi haýsy okuw jaýyna barsaň, ummatsy meçherde para soraýarlar. Onsoň olaryň bir ýaly harby gullukçy bolup ýurduň haýsy künjegine zyňsalar, şol ýerden hiç ýere gidip bilmän ýel güne solan egin başly, eşigine däl, iýjegine pul tapman ýaşamaly bolmasa diýip oýlanýar diýip daşoğully ofisiýer aýtdy. Radionyň söhbetdeşleriniň tasdiklamagyna görä, ýurdun dürli künjeklerini işleýän ofisiýerleriň arasynda maşgalasy bolan erkekler barha köpelýär. Olar munyň sebäbini öz maşgalaryny ýeterlik derejede ekläp bilmezlikleri bilen düşündirýärler. Bir welaýatda işe başlap, iýgiç kiňden kesip azlyk pul ýşirýärsiň we ýaşaýan jaýyny dol remont etmekden geçen bir otowyny renkläp ýetişmänken başga welaýata iş ugura diýerler. Bir göç iki talaň diýilýäniň nämedigini menden soran. Biziň öý goşlarymyz ýorla tozýar. Täzesini almagy bolsa ýagdaýymyz ýok diýip ahalla ofisiýer diýerenni. Ofisiýerler özleriniň erkek adam bolup her hil kynçylyga çydamagy taýýardyklaryny, ýöne aýarlaryň, çağalaryň soňsuz ýetdi utdeligi, açlygy çydamaýanlyklaryny aýdýarlar. Netije bolsa uzak garaşdyrmaýar. Maşgalasy bolan ýa bolmagyň öň ýanyna duran harby gullukçy nire barsaň tapylýar. Şeýle de ofisiýerler harbylaryň arasynda orsiýetiň barha kän wagt edilýänligini, biri hakyky doganlarça gorajak, çyndaky ýardam berjek ýurt Russiýa diýýänliklerini görüň berdiler. Biz daşary ýurt kanallaryny görýärdik we orsiýetde ýa-da Ýewropa ýurtlarynyň birine harby gullukçy bolan bolsak bolmaýarmydy diýýärdik. Käte öýde çağalar bilen telewizor görüp oturkak, Ýewropa ýurtlarynyň harbylaryny görüp kalýarlar welin, çağalarymyz kaky. Size kaçan şolaryňky ýaly eşik görerler diýip soraýarlar. Olar biziň egnimizdäki eşiklerden tönýärler diýip adyny aýtmaly soran ofisiýer çağalaryny hem allamagy, basym çağam, wagty gelende bize de gowy eşik görerler diýmäge mezur bolýanlygyny görüň berdi. Türkmen ofisiýerleriniň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä, olaryň arasynda harby gullukçy bolup ömrünü bir gezek kurortlara, şifahanalara, awada gidip bejergallym ýa-da ol ýerlere çağalarymy din jalmagy uğratdym diýip aýdyp biljegi ýok. Dogry, iň ýokardakylaryň eliniň aşagyna oýunjaklar bu kategoriýa girmeýär. Olaryň çağalary gowy ýaşaýar diýip ofisiýerleriň ýeri harby gullukda hem hemmelere deň garalmaýanlygyny belledi. Ofisiýerler bu ýagdaýlary näme üçin adatlygyň habarçysyna görüň berdiňiz? Bundan maksadyňyz näme diýilen soraga hem tas bir meňdeş jogap berdiler. Biz çağalarymyzyň gowy ýaşamak üçin ömrümiziň iň gödel günlerini harby gulluga bagyşlap, iň soňuny pulsuz, baran ýerimizde kemsinip ýaşamaly bolduk. Bize munyň ýaly döwlet başy gerekdir. Biz öz sesimiziň diňe Türkmenistanyna däl, başga ýurtlarda da eşdilmegini isleýäris diýip ofisiýerler aýtdy. İslenlik harby bölüme baryp İslenlik ofisiýerlen hökümeti ara goşman görüleşiň. Bardy bu ýagdaýdan bidar bolanyny aýdyp zeýrenmese, meniň zat bilmedigim diýip lewaply ofisiýer aýtdy. Häzirlikçe işleýän harby bölümlerini, atlaryny aýtmaly soran ofisiýerler söhbetdeşligiň ahyryna harby gullukçylaryň arasynda ikiçak görüň edilenini häzirki hökümeti gorlaýan adamlaryň tas galmanlygyny, köp harbynyň bu ýagdaýy halka da,
halkary jemgyýetçiligine hem ýetirmek isleýändigini aýtdylar.